Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban muştoqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzdan 2022-nji ýylyň 11-nji awgustyny naqasanyna Türkmenistanyň prezidenti Dengizhan atly harba gemi bilen tanışdy. Aşgabatda halkary newit gazy masagy geçirler. Sürjüsiz taksi dogry başlaýar. Ýewropanyň naýwaşysy Real Madrid ýaly habarlar ýetirýär. Gelingini orta habarlarymyza giňişle seredip geçelim. Türkmenistanyň prezidenti Dengizhan atly harba gemi bilen tanışdy. Balkan welaýatyna zähmet ruhsatyny bolýan Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belin serkerde başdy. Serdar Berdimuhammedow Günwatar sewtimizde ýerleşýän harba deňiz güýçleriniň garşy deňiz birikmesine geldi. Hemde bu ýerde Dengizhan atly korvet kysymly harba gemi bilen tanışdy. Garşy deňiz birleşmesiniň mundan 1 ýyl ozal açylyp bolmagy berilendigini bellemek gerek. Bu harba birikmede harba gemiler üçin durulga göz öňüne tutulanlar. Bu ýerde ýurdumyzyň hünärmenleriniň gatnaşmagyna, harba deňiz güýçleriniň gemileri awatlaýyş kärhanasyna gurulan Dengizhan atly korvet kysymly harba gemi hemma. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow bu häzirki zaman gemisiniň söwüşçüň mümkinçilikleri, texniki häsiýetnamalary hemde guruluşynyň aýratynlyklary bölümleriniň işleş usullary bilen tanışdy. Dengizhan gemisi karşıdaşın suwatly hemde suwsuz söwüşçüň gemilerini, gury ýer we howa nişanlaryny ýekelikde hemde gemi urgu toparynyň düzümine ýok etmek üçin niýetlenenler. Geminiň harba gullukçylarynyň dünýäniň bir neçe ýurtlaryna, hususan Italiýada, Germaniýada, Türkiýede we beýleki döwletlerde ýürüýte okuwlary geçendiklerini hemde hünär derejelerini ýokalandyrandyklaryny bellemek gerek. Gemide şeýle hem serkerdelerin we deňizçileriň netijeli gulluk etmekleri hemde göwnüjä diňjanmaklary üçin ähli şertler döredildi. Dolanış nokada bilen tanışlyk mahalyny Dengizhan gemisiniň serkerdesi günü ýaýlyma çykyp, hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow dawaraly harba deňizi ýürüýüşine başlamagy ruhsat bermek baradaky haýyş bilen ýüzlenýän. Dowlat başlyklary dawaraly harba ýürüýüşe başlamagy ruhsat berýär. Onu harba deňiz güýçleriniň dowlat serhat gullugynyň, içeri işler ministrliginiň we milli howpsuzlyk ministrliginiň durly kysymly gemileri, söwüşçüň katerler hemde gaýyklar görkezildi. Olar ýurdumyzyň umum uzunlygy 600 kilometr deň bolan deňiz çäkleriniň howpsuzlygyny hemde el degirmesizligini üpçün etmek ugruna eserden durýarlar. Deňiz birikmesiniň çägine täze tehnologiýalar we sany ulgamlar bilen üpçün edilen okuw binasy göz öňüne tuturly. Bu ýerde sany ulgamyň kömegi bilen harba gemileriň dolandyrylmagy, ugurdaş enjamlaryň ulanýyşy, deňiz geňişligine gödäwçiligiň alınıp barlyşy ugrudylýar. Okuwun barşynda okutmaň öňdewarjy usullary ulanylýar. Munyň özi harba talipleri degişli bilim almagy, ýaş serkerdelere orta hünär derejesini ýokalandyrmagy mümkinçilik berýär. Aşgabatda halkara newit gazy masagy geçirler. Aşgabatda 26-27 oktýabrda Türkmenistanyň newit we gazy 2022-27 halkara masagy geçirler. Forumyň guramaçylary hökümne Türkmen gazy we Türkmen newit dowlat konsernleri hemde Türkmen geologiýa dowlat korporasiýasy Gaffney Klein Britan kompaniýasynyň gollawyna Türkmen Forum hojalyk jemgyýeti bilen hyzmatdaşlykda çykşy diýerler diýip guramaçylaryň saýtyna belenilýär. Bu awraly ýeşewler forumy Türkmenistanyň dowlat idaraları bilen halkara newit gaz kompaniýalarynyň arasyna halkara hyzmatdaşlygy ösürmek we berkitmek maksady bilen her ýyly geçirilýär. Maslahatlarda ýanyç energetika toplumynyň ötüşiniň eňi soňky dünýä we sewit ýörelgeleri, sewit tasamalarynyň durmuşa geçirilişi, şol sanda topuk gaz geçirjisiniň gurulşy, Hazar deňiziniň Türkmen kenaryna maý goýumlaryny çekmek we gaz hime tasamalarynyň geljegi ýaly temalar maslahatlaşylar. Ýakynda Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasynyň saýtyna geçiriljek maslahatyň çäklerini, milli newit gaz kompaniýalarynyň ýollaşlarynyň, şeýle hem öňdewarjy halkara newit kompaniýalarynyň, ýeri halkara guramalarynyň we mali institutlarynyň ýollaşlarynyň gatnaşmagyna panelleýin duşuşyklar we prezentasiýalar geçirilir. Halkara saparlaryna çäklendirmeler zerarly çäre dep bolan görnüşde, şeýle hem online formatda geçirilir. Bu hili çemeleşme maslahatyň çäklerini Türkmenistanyň newit gaz toplumynyň ýollaşlary bilen duşuşyk üçin hem ulanlar. Sürjüsiz taksi dogry başlaýar. Hatayda sürjüsiz taksi dogry başlaýar. Ýurtda ilkinji gedek sürjüsiz awtonom robot taksileriň hyzmatyndan peýdalanyp başlanýar. Ýolagçylar üçin şeýle hyzmatda ýurdun Uhan we Çünseýin şäherlerine ýola goýlar.
Bayudo kampaniyasyna bogurda 2 sany ruhsatnama berildi. Şoňa laýyklykda Uhan şäherine 13,4 kilometr meýdana saat 9:00-dan agşam 17:00 çelli. Chunsen şäheriniň Yunchuan etrawyna bolsa 30,4 kilometr meýdana ýerden saat 9:30-dan agşam 17:30 çelli sürjüsiz taksi hyzmaty berilir. Her zolukda Apollo 5 kısımlı ulogları 5'si hareket eder. Uloglar uzaktan dolandırılır ve olar kıyınçılıklı ýagdaýda duçar bolanlaryny uzaktan dolandırılıp hareket ediyen uğrunu dowam ettirir. Sürjüsiz taksilerin hyzmat ediyen ilkinji günlerine kameralar arkaly ýygdyrly gözegçilik saklanar. Goloýda bu kampaniya sürjüsiz ulogynyň 6-njy täze görnüşini ködürledi. Ol tutuşlugyna awtonom awtolog bolup ýygdyrly önümçiliginiň amala aşylmagy gözüňde tutulýar. Apollo RT6 kısımlı avtology 2 ýyl öndürmek meýilleşdirilýär. Ýewropanyň naýbaşdy Real Madrid. UEFA'nın Çempionlar Ligasynyň kubogyny gazanan Ispaniýanyň Real Madrid topary UEFA'nın Super kubogyny hem gazanmagy başardy. Bu kubok almak üçin geçirilen doşukda Germaniýanyň Eintracht toparyny 2-0 hasabyna ýeňen Real Madrid topary bu kubogy 5-nji gezek gazandy. Şeýlelikde Real Madrid UEFA'nın Super kubogyny gazanmakda Barcelona we Milan toparlary bilen teňleşdi. Madrid'in Real'nyň düzümini 37-nji minutda David Alaba we 60-nji minutda Karim Benzema tapawutlany. Toparyň Fransuz hüjümçisi Benzema Real toparynyň düzümini en köp gol geçiren futbolçylarynyň sanawyna Raul'dan öňe saýlanyp 2-nji oruna geçdi. Benzema bu toparyň düzümini 324 gol geçirdi. Öňdelige 450 gol bilen Ronaldo eýelýär. Şeýlekem Benzema Real Madrid bilen 23-nji kubogyny gazandy. Toparyň tälimçisi Carlo Ancelotti tälimçilik karýerasyndaky 24-nji kubogyny Real bilen bolsa 8-nji kubogyny gazanmagy kötesinden geldi. Toparyň derwezabany Belgiýaly Thibaut Courtois Real Madrid toparynyň geçiren 4 final dowşugyny derwezesinden gol geçirtmän gelýär. Ispanyň şa kluby hökümine hem atlandyrylýan Real Madrid umumlukda 94-nji kubogyny gazandy. Bu topar 30 ýaşgedek Ispaniýanyň çempionu boldy. 19 gedek Ispaniýanyň kubogyny 12 gedek Ispaniýanyň Super kubogyny gazanyp halkara derejesindäki ýarışlarda 14 gedek Çempionlar Ligasynyň kubogyny, 2 gedek UEFA'nyň kubogyny, 5 gedek Super kubogyny, 3 gedek Iklimary kubogyny we 4 gedek klublaryň dünýä çempionatynyň kubogyny gazandy. Mehriban müştoklar, indi bolsa saýlanan habarlary gepleşigimiziň peýdaly maslahat bölümine geçelim. Hormatly tamaşaçylarymyz, biz size peýdaly maslahat bölümini Türkmenistanyň Adalet Ministrligine salaglanyp, Atawatan Türkmenistan.com saýtynyň peýdaly maslahat sahypasyna öň ýerleşdirilen käbir peýdaly maglumatlary ýetirýär. Aliment tölemek hakynda şertnama haýsy tertiple baglaşylýar? Aliment tölemek hakynda şertnama aliment tölemege borçly adam bilen onu alýan adamyň arasyndaky meýletin alalaşyk boýunça aliment tölemege borçly adamyň ýa-da aliment alýanyň kämilik ukuwy ýok bolan mahalany ol adamlaryň kanuny wekilleriniň arasynda baglaşylyp bilinär. Kämilik ukuwy çeklendirilen adamlar aliment tölemek hakynda şertnamany öz okuwanlarlarynyň razylygy bilen baglaşýarlar. Aliment tölemek hakynda şertnama aliment tölemege borçly adamyň aliment alýanyň we ekläp saklamak üçin aliment tutulup alýan çağanyň maglumatlaryny, aliment möçürini, onu tölemegiň şertlerini we tertibini görkezmek bilen ýazmaçy görnüşde baglaşylýar we notariýal tertibini tasdiklanmagy degişlidir. Aliment tölemek hakynda notariýal tertibini tasdiklanan şertnamanyň ýerine ýetiriş namasy ýaly güýji bardyr. Aliment tölemek hakynda şertnama taraplaryň özara alalaşygy boýunça islendik wagtda üýtgedirilip ýa-da ýatyrylyp bilinir. Aliment tölemek hakynda şertnamanyň üýtgedilmegi ýa-da ýatyrylmagy hökman aliment tölemek hakynda şertnama baglanşylanyny ýaly görnüşde we tertipde geçirilmelidir. Aliment tölemek hakynda şertnamany ýerine ýetirmekden bir taraplaryň ýüzlendirilmegine ýa-da onuň şertleriniň bir taraplaryň üýtgedilmegine ýol berilmeýär. Taraplaryň maddi ýa-da maşgala ýagdaý düýpli üýtgän halatyny, şeýle hem aliment tölemek hakynda şertnamany üýtgetmek ýa-da ýatyrmak hakynda jedeli ýüze çykan halatyny gyzyklanýan tarap gaýety hak etligi bilen ýüz tutmagy haklydyr. Aliment tölemek hakynda şertnama boýunça tölenýän alimentin möçüri taraplar tarapyndan kesitlenýär. Ele mehriban müştoklar, Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Ýaponiýanyň daşary işleri boýunça dowlat ministriniň Türkmenistana sapary meýilleşdirilýär.
Çalsan wagşy beýleşiginiň daşagyda vilayet tapgyr geçirli. Tesla kompaniýasyna güýçli beýleş gelýär. Hataýda uly newtgor tapyrly. 11 awgust ýyldyzlar näme diýär? Günnelik teleýnamaýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Mehriban müştaklar, egerde biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Market'tan Atawatan Türkmenistan pırlajeniýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň enneki sandaryna goşýançak hoşta bolun.